Mehman wagtyp kabul edenlik üçin hormatly prezidentime hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň ykdysady gondagadan ýan üstünliklerini belledi. Hemde Ýaponiýanyň işegur toporlarynyň geljegi uly türkmen bagdaryna işlemege uly gydyklaryny bildirýänliklerini aýtdy. Şeýle hem işegur türkmen Ýapon hyzmatdaşlygyny ösdürmekde hormatly prezidentimiň uly goşundyny aýratyn belledi. Hormatly prezidentime de mehmanyň saparynyň dowamyna geçirjek duşuklarynyň ýurtlarymyzyň arasyna hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyna geljegini ara-ara maslahatlaşmaga mümkinçilik berjekdigini belledi. Hemde pursatdan peýdalanyp, işegure saparynyň üstünlikli geçmegini arzu etdi. Hormatly prezidentime TV serişleri Üren Bay Türkmenistanyň bulgamy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi maksat edinýändigini aýdyp, ýurdumyzyň ykdysady mümkinçilikleriniň netijeli unalmagyna Ýapon kompaniýalarynyň uly goşundyny belledi. Şunun bilen baglanykda Ýaponiýanyň halkara hyzmatdaşlyk banky bilen indi köp ýyllaryň dowamyna netijeli hyzmatdaşlygyň alınıp barylýanlygy we birnäçe iri taslamalaryň durmuşa geçirilendigi bellenildi. Mehman Türkmenistanyň ykdysady ösüş maksatnamalarynyň tenagat tudugyna özgertmeleriň durmuşa geçirilmegi netijesinde işegurlyk üçin oňoýly şertleriň düredilýänini bellep, ýolbaşçyk edýän bankynyň ýurdumyz bilen hyzmatdaşlygy täze ugurlar boýunça işeňleşdirmäge we ösdürmäge ygrar aýtdy. Döwlet başçylary Türkmenistanyň TV-ga çykarmak we gaýtadan işlemek boýunça uly meýilnamalarynyň bardygyny we şu nukdaý nazardan ýödary hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin täze mümkinçilikleriň açylýanyny belledi. Hemde ýurdumyzyň büýük hyzmatdaşlygy mundan meýlekde täze ugurlar boýunça ösdürmek bagatda Ýapon tarapynyň anyk tekliplerini seretmäge taýýardygyny beýan etdi. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz ýurdumyz bilen Ýaponiýanyň halkara hyzmatdaşlyk bankynyň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň ýödary beýiklik ýörelgeleri esatyna netijeli ösdürjekdigine ynam bildirip, işegure ingo arzuwlaryny beýan etdi.